Aşgabatyň döwleti değişli tas ähli dukanlarynyň tekçelerini diýen ýaly arzanladylan bahadan satylýan azyk haritlarynyň yerleşdirilendigine Kronika Türkmenistan neşri habar berýär. Haritlar çäkli möçörde satylýar, bu bolsa dukanlarda uly nowatlaryň emele gelmegine getirdi diýip, neşir munyň ýurtda geçiriljek halk maslahatynyň we garaşsyzlyk bayramçylygynyň öň ýanynda amal edilýän wagtlaryň çäredigini ýazýar. Azatlyk radiosu paýtagtyň bazarlaryndaky ýagdaý bilen gyzyklanyp, Aşgabatly synçy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Ol sözüne şeýle başlady. Aşgabatyň uly bazarlaryna meselen Mir hemde öňkü Orsuzlarda iwatlandyrylýan Gulistan Sowda merkezine soňky 2 ýylyň dowamyna ary haritlarynyň belli görünüşlerini arzanladylanmagy duýsa bolýar. Bu arzanlyk olar bilen Azerbaýjanyň hemde Arap ýurtlarynyň getirilýän şekere degişli. Şeker olar 830 teňeden özüm uly nowatlarda satylan bolsa häzir bazarlarda 7 manatdan satylýar. Ýa-da gara ugyny olar 1 kilogramy 6 manat 50 teňeden satgan bolsa häzir şoň 3 kilogramy 11 manat 50 teňeden, ýani 3 manat 80 teňeden satylýar. Towuk buğdy başary ýurtdan getirilýän towuk buğdy olaram 8 manat diýene soňky 2 aýda bazarlardan umumyň aýrylyp gözýlenip, buna soňky kunna şol towuk buğdyň öňki 8 manat bahasy bilen satılıp bolýar. Ýöne adam başyna 2 kilodan berýärler. Şeýle wagtlaryny tuwda da duýsa bolýar, ýa-da bolmasa sygyr goýun etleri bulara mene ählisini şo bazarlarda öňki satylýan ýerlerine 18 manatdan görkezdi oýlan. Gara duýulýan wagtlar bar ýöne bularyň ählisi şo bazarlarda wagtlaryny urulan sowda tekçelerinde satylýar. Amanmurada bu arzan haritler kimler tarapyndan satylýar? Şolar satýanlar öňden bazarda sowda tekçesi ýa sowda dukan bolan adamlar däl, eýsem başga adamlar özlerim şol gurrun bermeklerine görä iň aglawy köpse bular döwlet eýsligindäki dukanlaryň haritlary şolar bazara getirilip bir bazaryň boşlugyrak çolarak ýerinden wagtlaryň 10 ýyllyk bir hepdelik täze sowda tekçeleri asyryp şol adamlar satýar. Belli bir bölügün bular senatçylar we telekesiler birleşiginiň adamlary öňkü ýyllarda da bolýardy, şuýlem şol bir hepde 10 ýyllap öz haritlaryny arwarlatyp satýarlar. Ol ýa-da haýsy bir uly bayramçylyk golýan bolsa Türkmenistanyň şu halkyň bayramçylyk günleri bir nähililik derejesini teretmek üçin nähile urunlary agatmak üçin şeýlere arwarladyş bolýan. Türkmenistanda da ýene-de 2 hepde ýeter etmez wagtdan halk maslahatynyň birinji maslahaty boljak. Oň ýa-da ýurtda ilkinji ýerine 27 sentýabrda garaşdyrylyp güni bellenlik geçiljekine şolar bilen baglykda bulary şeýle düşündirýärler.